Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Rossiya Federatsiýasyna bolup geçýän syýasy wakalary bilen başlamakçy we soňra şu wakalary Türkmenistana kyýadyla bilen deňeşdirmekçi bolýan. Ine şuň entak 2 sutkada bolanak 48 sagat geçenakda Aleksey Navalny Rossiýanyň oppozisioneri bir video rolik koydu ya sujet ya kino diye baysa 2 sagatlyk. Ine şol ýerde Rossiýanyň prezidenti Vladimir Putin'in öz şahsy köşgüni gurullygy barada aýyplama bilen çykyş etdi. Şol köşgüň bahasy $1 milliard geçýär. Ýöne ol köşk göni büdjetden alınıp ýa-da büdjetden ogurulan guruluşyk dälle şol Putiniň töweregindäki adamlar bar, şol Putiniň işe çeken adamlar. Şolaryň pulunyň üstü bilen ýa şolaryň geçiren pullarynyň üstü bilen offshorlardan näde, banklardan näde, dürli ýollaryň üstü bilen, dürli telsemleriň üstü bilen gurulan köşk diýip aýdylýar. Eger gyzyklandyrýan bolsa görüp bilersiňiz ýa görensiňiz köpegiňiz diýýär. Ene şu geçen 40 sagatyň içinde watandaşlar şol kinony ýa şol video roligi 40 milyon adam görüpdir. Diýmek her sagatda 1 milyon adam şol video roligi görýär şol Aleksey Navalnyň ýerleşdiren maglumatyny sinediýär ýa serediýär. Onuň aşagyna ýazylan kommentlaryň sany 1 milyona ýetdi. Seredin. Bir adam öz ýanky ýoldaşlary bilen, öz tarapdarlary bilen, jurnalistler bilen şu zady ýerlep, jikme-jigini ýetip, faktlar bilen getirip bini halka hödürledi. Ine sizin prezidenti saklap oturan adamı, ine de onun töwereginiň eden ogurluk pulun hesabyny gorup beren köşkü. Bahasy $1 milliard. 1 milliarddan sähel köpem diýip aýdýarlar, ýöne şon tegeleklep aýdypdyrlar da Rossiya Federatsiýasynyň rublyň emesine mukdaryny ýa meşwerini 100 milliard rubl diýip aýdýarlar. Indi $1 milliard bolanyna da gidip ýatan Rossiya Federatsiýasy üçin hiç tahtiyarlyk bolaýmalla. Ýöne şol bir adamyň eden ogurlugy diýip ýa bir adamyň adyna ýazylan bir kanun zaýat edip görkezýärlerden. Daş töwereginiň, Putiniň daş töwereginiň şuňa eden sowgady. Olam halka aýdylman, halkyň ýeňsesinden edilen ýa gurulan guruluş. Indi şu esasyna bu aýyň 23-nji ýanwarda Rossiya Federatsiýasyna halky mitinge çagyrýar. Öz pikirini aýtmak üçin, öz garşylygyny görkezmek üçin, öz narazylygyny bildirmek üçin aýyň 23-nä Rossiya Federatsiýasynyň ilatyny şol mitingleri çagyrylýar. Näçe adam çykar? Ol belli däl elbetde, ýöne çykyljagy görünip dur. Sebäp ol diňe Aleksey Navalnyň öz sahypasyna bunu gören 40 milyon adam 40 sagatyň dowamında. Emma onu alıp paylaşıp türlü sosial ulgamlarda goýulyp olarda görülen sany bilen aýtsam olaýam 20 köp bolup biler. Sebäp TikTok'ta da ýaýradyp durlar, onu beýlek ulgamlarda da alıp paylaşyp durlar, goýup durlar. Ýyldırym çarplygyny bütün dünýä ýaýrady. Onu seredýändiňe Rossiya Federatsiýasynyň ilatda, onu bütün dünýä seredip otur bolup duran zatlar. 1 milliard diýip agdamak o dille aňsat, oň aňyrsyna seretseň ol gidip ýatan halkyň bir bölegini iş bilen öpçün etmek ýa bir näçe zawod fabriklary gurmak ýetjek pullar. Ýöne men bärde bellek geçmekçi bolýan zadym, indi Rossiya Federatsiýasynyň ilaty halky ine şu täzeligi ýa şu habary ine bir lokan bir duýgu bilen kabul etdi da bir hem kahar gazap hem kıynanç hem bir düşünmezlik meselesi nahil beyle bolýar. Biz aýlyksyz otyrys, güllüksiz otyrys. Çağalamyzy
kesellen becertmek üçin bütün halk bolup 5 manatdan pul ýygnap, radioda, telewizionyň üstü bilen pul ýygnap, şolaryň dermanyny, operasiýasyny halkdan pul ýygnap, operasiýalaryny üçin edýärse, bu bolsa bärdine döwletiň prezidenti 1 milliardlyk dollar ömede köşkde, keyip çekip keyip sapada yaşap ýördiň ýa sonra her bir adam şuň kuny özüne berýärde Russiýa Federasiýasyna. Garaşaly göreli 23-üne näme bolýar? Ýöne ozalam raýdyk geçipdim, şu 21-nji ýyl gaty uly üýtgeçlikliň ýyly bolar bütün dünýäde. Men pikir edýän şol ähli totalitar rejimler, diktatura yer ýüzünden aýrylmaly bor. Hep başgaça ýagda ýok, adamzat ýagdady şu ýalandan, ikiyüzli siýasatdan, horlukdan, jebirden, innen pandemiýa geldi, Covid'dan mana ölüleriň sany 2 milyondan geçdi. Oňa entek bir ýydyly däri dermanam ýok. Bir umumy halas ediş programy da ýok. Ähli milletde birleşip bir deň hereket edýän ýerem ýok. Şoň üçin adamlar gaty sussup pes ýagdaýdy. Ähli dünýäde. Russiýa Federasiýasyny, Türkmenistanyň bütün dünýäde ýagdaý şeýle. Adamlar gaty uly aladan aşagyna ýaşap ber. Ertegi günümiz nähil bolar diýen sonra her bir adam, her bir maşgalaň öňünde dur. Ýewropada da, Şweýçada da şol ýaly. Başlan. Şoň üçin indi bizde näme bar gelin seredip görelik. Orsiýetde 1 milliard bir kanun pulun harçlananyny tapdylar, çykardylar. Halka hödürlediler. Halk hem şuna reaksiya bildirip dur. Her sagatda 1 milyon adam seredýär şol roli. Bizde näme bar Türkmenistanda? Gelin indi birazajyk özümize üns berelik. Saparmarat Niýazowyň döwründe. Indi bizde elimizde anyk fakt ýok da, indi şu ýyl, şu ay, şunça ogurlady ýa başga ýere näçe geçdi. Ýöne şonuň özüne degişli bolan pullary ýa geçirilen hasap edilýänleri bir topar çaklamalary görä ýa şoň ýanyna işlän adamlara görä, şonuň edilen işlerini ýa umumy biznesden näçe girdici gelip bilýär Türkmenistany o taýda Niýazowyň näçe paýy bar, töwereginiň ýa büdjete näçe gidýär, şular hasaplar görülenini. Şo Niýazow 92-nji ýyldan ta 2006-njy ýyla çelli şonuň öz hasabyna çykaran pulunyň mukdary ýa meşberi 18 milliard barabar diýip aýdylýar. Azarak bolmagan mümkün, köprek bolmagan mümkün. Ýöne orta hasapdan 18 milliard Niýazowyň şahsy hasabyna ýatyrylany diýildi. Birinci 3 milliardyny biz bilýär, ol 92-nji ýylda may aýynyň aprel aýyna ýatyrdy şol. Russiýa Federasiýasynyň Gazpromy 90-91-nji ýyl üçin şol Türkmenistanyň gazy üçin 3 milliard dollar berdi. Şol 3 milliard dollary Ataçaryň şol döwür vice-premier Orsiýet bilen ýakalaşy bardy. Şol pulum lükgöligine başyny emetmän, üýtgetmän öz hasabyna emede Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. Onu bütün halk bilýär. Ol açyk çykyş edip aýtdy parlamentde. Ýöne şoňa garşy duran adam onu da näme üçin sen döwletiň emlägini, halkyň pulunu alyp öz şahsy hasabyna Deutsche Bankda öz adyna goýýar. Şol pullar häzir bugüne çel eldegirilmeli däl, eldegirilen bolmaly däl diýip pikir edýän sebäp ol oýlaryna da döwletiň pulu ýöne şoň adyny diýip goýulyny. Onu ýurt azatlyga çykanda o zatlaryň elbetde anygyna ýetilerem, bilinerem. Ýöne ilkinji döwletden goparyp alan pulu şol 3 milliard dollar. Saparmarat Niýazow. Indi deňeşdirip görün. Orsiýet Federasiýasyna 1 milliard dollar üçin şolar ýaly gokturup durýar. 20-çyna da dowam boljak. 40 milyon adam şoňa seredip 1 milyon adam öz garşylygyny ýa öz pikirini ýazyp. Bizde 92-nji ýylda edil birji operasiýa bilen gol çekip 3 milliard dollar Niýazow öz şahsy hasabyna goýdy. Halk ýuwutda şunu. Intelligensiyasam, daýhanam, işçisem, ýenesem, harbysam, hiç kim şuna garşy çykyp edýäniň näme diýeni bolmady. Diňe bir iki ýeke şol oppozisiýa wekili bolup çykşadan bolmasa başga adam ýok, bolmady şunu watandaşlar.
Ine niyaz 18 milyar dollar ogurlanmalysa döwlet gaznasyndan. Ine Valeri Açyrtsow var. Ine Igor Makarov var. Olon gol atynaklar var. Ahmet Çalık var Türkiýeden. Şolong ähirisi birgenne bularym niýasyňdan pes ogurlanýarlar diýip çaplanýardy. Ine diýmek döwletiň 35-36 milliardy şu jaga topbaga gitdi dollary. Ýene de şol Türkmenistanyň gaturwasynyň geçýän ýoluny oturan guramalar, edaralar, konsernler, döwletler, şahsiýetler, firmalar ýene de olaryň şunça ýylyň dowamyny pesinden 60-70 milyard dollary ogurladylar diýip hasap etdiler. Ogurlady nähili? Ardanlyqdan satyn alyp, 5 köpükden satyn alyp 1 manatdan satýar diýmek şoň hasabyna baýýarlar. Da ol ogurluk dälleýse näme? Türkmenistan öýe satyp bilmeýär şonu 1 manat. Bilýär elbetde. Ýöne edilmedi şonu. Diýmek olam ogurluk. Russiýa Federasiýasyna, Ukrainada millioner, milliarder bolanlaryň sany sajagy ýok. Ýöne ýaka türkmen ýokdur şu taýda. Ine umumy alnanny şol Türkmenistan garaşçylygy çykyp ta niýaz ölýänçe bir orta hasapdan iň aşagyny hasap edilende de 100 milyard dollar Türkmenistanyň görüm edildi diýen çaplama bar. 100 milyard dollar. Russiýa Federasiýasy şuň bir adamyň 1 milliardynyň görümine diýen. O taýda niýasyň ýol başçylyk eden döwletini ine hasaplap görüň özüňiz 14 ýylyň dowamyna 100 milyard ýitirmeli. Bolly Niýazow öldü gitdi. Ne onuň oglundan, ne onuň aýalyndan, ne onuň ýygyna galan hökümetden hasabat soran halkymyz ýok. El çarpyp ine bir kanun Berdimuhammedow şol Niýazow kürsüsine oturtdylar. Halkymyzam görüp otyr. Ine gurban bola geldi. Gelmäse şol Niýazow ogurluk etjek bolup planlaşdyryp goýan proýekti bar-da, awada diýip. Şol pul yatırıp ogurluk etjekdi. Niýazow ýetişmedi. Diýmek, gurban bolsa proýekti galdyrdy da şol awadan şol territoriýasyny ozal şol Krasnovodskýnyň ýa türkmençelep aýtsak Şagadamyň ilatynyň 12-14 min aralygyny özleriniň şahsy daçajyklary bar deňiziň arasynda öýjagalar. Şolong hemmesini traktor buldozerler sürüdi, ýykdy, ýaka köpügüm olara tölen zady ýok öwezinde bolmak üçin. Onuň ornuny döwletiň emesinden gaznasyndan 4,5 milyard dollar alyp ine awazany konstruksiýa edip gurmaga başlady. Birinjiden aýtmaly zat, aýdylyp öýlen zat şo döwür gurulmaga şo proýektiň öňüni almak üçin öwran näçe edek Azatlyk radiosyna çykyş etdim, aýtdym. Bir awaza diýilen ýer kurort ýerdäl watandaşlar. Şo taýda birinciden ol aýlaw, ikinciden on suwy şo taýda çuňur bolan ýeri bar, olup sowuk. Üçüncüden Kaspy deňzi, ol Gara deňizdäl, ýa Orta Ýer deňizde, ýa Türkiýanyň kenarlarynda. O taýda ýanky köp bolsa şol suwa düşüş ýa diňjalys sezony ýa mövsimi 3-4 aýdan aňryk geçmeýär. Şol sezonyň mövsimiň döwründe de elmydam şo hazaryň ýeli bar. Ol diňe bir tarapdan öwsýän ýelden, ol bir wada 4 tarapdan hem ýel ösüp bilýärdi. Ine şoň üçin şoňa rus dilini roza vetrov diýerlerdi. Ýani şemalyň bäguli. Sebäp her tarapdan bägulin ýapragy ýaly bolsa, şo her tarapdan şemal gelip deňiz dürli tarapy çaýkap, ine şoň üçin köpçüliklerin gämileriniň garp bolýan deňizi ine Kaspy deňizi ýa Hazar deňizi. Ondan ol ýanky aýla ol KNP'de diýerdik-de Krasnovodskýnyň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň artanlary bar, mazut diýdi, nebit diýdi. Şol suwlarym aýlanyp dolanyp gelip şol aýlaga giri awaza. Ondan ýalady meýdan. Oň üstüne hiç tat ösenak ösmäge ýagdaýym ýok, daglyk, daşlyk ol awaza. Hiç tat ýok watandaşlar şo taýda.
Näme gursa da çüýrep bir kılya sebep o tasyň ýalady meýdan bolsaň tomuz jokurama ysy gyşyň menem şatlap duran aýa. Ine şoňa öne gurban guly 4,5 milyar pul berýär. Ýöne guran zatlaryň ählisin üýşürip bir ýere hasaplanda da şol 1,5 milyardan geçene. Diýmek on arasy ogurlaryň puly 3 milyar dolar bolýar. Hasaba soranmam gurban bolan şu barada. Ýok. Absolut hiç kim. Ne döwletiň içinde, ne döwletiň daşynda, ne gurama, ne adamlar şunu ismete boýunça sen hasabat ber. Nira görümjürmetdiň munça puly. Ýakasyny tutan adam ýok. Ondan bu iştahı açıldı. Yeni danrik gidiyor. Ön yanına niyaz Urbanoli hakim basıp almaka 3 yıl 4 yıl ön yanına. Kan varsa 5 yıl 6 yıl olmalı. Täze aeroport kurdu. Köne Aşgabat'ın aeroportun ornuna daşından täze aeroport kurdu. Onu da neçe 100 milyon harcadı. Ol aeroport bile gerek gel täzesini gurýasyp 2 milyar 400 milyon dolarlyk proýekti soktu ýygynlar gurban boluşdy. Indi oran şol aeroport kompleksiniň bahasyny hasaplasan, şu ähdaşynaky şol aviasiýon abaroduwaniýasy şol samalyotlar üçin, uçurlar üçin gereken enzamlar hasaplandy, şol girmeli çykmaly, uçmaly ýer hasap. Şol yarım milyarddan geçenen şol aeroportyň bahasy. Ona da ýetenek. Onna hanymyň 2 milyard dolary. Onu hem gurban ol özübüsen urdu. Deňeşdirme üçin bir zat aýdalyndy. Şol ýemede Arab Emiratlaryny Dubayda gurulan ýankymy bar. Iň ýokary, iň uly jaý, menara, Burj Khalifa diýen. Şoň bahasy 1 milyard 900 milyon bolsa gerek. 300 näçe metr beýiklikde. Onun için näçe orlarça müň adam ýerleşip biljek. Ämmiň bolsa bir gadan şeýal edip guran bir güdüniň bahasy 2 milyard 400 milyon dolar. Kim inanjak? Inanır ýa-da telewtaýdy. Ine ogurluk. Kim sorady? Kim ýakasyndan tutdy gurban bolan? Hiç kim. Bu taýda da 2 milyard dolar jübesen urdy. Ýöne biz aýdýan zatlarymyz ünsürtdiňler. Sonra ine bir ähli guruluşyklar bar. Yeni de var. Olimpiada 17 dip olimpiada şäherjigi diýdi, näme diýdi. Oňa da ine guruluşyna sarp eden 3 milyard dolar. Näme bar o taýda 3 milyard? 3den meýrem ýok. 6dan meýrem ýok. Galan pullar näme gitdi? Ýene de gurban bolan oň tohumyň jübesine gitdi. Ýene de ol yüzlerce milyonluk ya onlarca milyon, onlarca milyardlar her yıl şol gerekmejek guruluşyklara harjadyldy. Jaý diýdi, zawod diýdi, fabrik diýdi, guruluşyk diýdi, stadion diýdi, kitapxana diýdi. Aslynda halka gerekmejek zatlary harjadyldy. Näme üçin harjadyldy? Şo guruluşykdan ogurluk edip, artdyryp ýazmak üçin edilýän guruluşyklar olar. Halka bolsun diýip edilen. Mesela bir sotka jaýyň bahasy diýeli 10 milyon dolar bolsa, ol şonyň 50 milyon diýip ýazdyryr. Galan 40 milyonyny mövzusyny urýar. Ine bolany vesselam, ol 10 milyonlyk gurulan nimede jaýyňam semendem ýetenek, çägesem ýetenek, armaturam gowuşup, birinji ilkinji ýer titirmäçeli duran jaýlar olar. Soň nähili tragediýanyň üstünden barjagymyz biz bütün millet bol. Açan şu zatlar bolany göremesek mal öňünden aýtmagy bizde mümkinçilik ýok sebäp biz onu seismik durumuny ýa gowrumyny barlak gören spesialistler ýok. Ine maňa da onlarça milyard her ýyl harjadylýar. Esasen guruluşyklar Aşgabat we onuň töwereginde. Beýleki de welaýatlary göz üçin 2 ýeke bina galraýmasalar ondan hakly. Yani her velayette galdırılan mescitlerim yine de ol halkın hasabyna galdırılýar, halkın pulunyň hasabyna gurulýar. Yani soňa da ismete ýaz, döwlet tarapyndan pul goýberildi, onuň halka aýtman gurban ol ýene de özüne geçirýär. Inni bir mesele ýene dolanıp geleli.
aýdylýan zat orta hasapdan Türkmenistanyny her ýyly girýän girdeci 70 milyard dolar dip hasap edilýär. Satylýan gaz, nebit, paxta, ýene-de yer üstü baýlyklaryň sanasaň sogaby kän. Olaň hemmejiniň sanawyny men size bir gün anyk çykaryp berer. Näçe çykarylýar, nira satylýar, näçeden satylýar. Onu biz çykarmaly bol. Ýöne şol ýörüte bilermenlere ýüz tutmakçy bolýan ol adamlar taparynam, alarynam şol salar. Sizem diňläp görüň. Şolaryň hasabyna umumy Türkmenistanyň girdejisi ýa büdjeti 70 milyard dolar diýip aýdylýar. Emma Türkmenistanyň hökümeti her ýyl tasdikleýän büdjetini aýdýan sany 18, aňryk ise 24 milyard bolup durdy. Hanmyň arasyndaky pul nire ýitirmeli? O 50 milyard dolar her ýyl nire ödýär? Kimiň jübüsine ödýär? Kimiň hasabyna dökülýär? Ennem şu zatlary 14 ýylyna köpeldik görüň. Näçe milyard bolýar? Bizim ýurtumyzda şu zatlary görüp bilip şundan hasabat soran ýaka ykdysadyýetçi boldumy? Ya ýaka kontrolny topar boldumy? Ya ýanky mehmeň işgärler döwletiň howpsuzlygy, ya prokuraturasy, ya sülçüler, ya polisler. Hani edýäniň näme hanşuň hasabatyny ber nira ýok etdik. Döwletiň halkyň puluny emlägini soran adam boldumy? Ýok. Orsiýetde hany 1 milyard üçin şu mahal tomaş oturupdy. Şerediňe bolýan zatlar. Indi şol her ýyl şu minimalny diýende ogurlanýan puluň sany, Türkmenistanyň giden puluň sany 50 milyard dolar boldy. Horman olyň döwrüne 50 milyard dolar. Ol dillan satdy vatandaşlar. Elbette muň düýbüni jekmejek barlap çykarmaly, halka aýdyp bermeli. Kim etmeli onu? Alexey Navalnyň ýanynaky azat erkin jurnalistler däli başga kim edip oturan? Bizde hani azat erkin jurnalist? Näme üçin şu zatlar ýydarlanaklar? Näme üçin şu zatlar barada halka gönüden göni hasabat berip bilenaklar? Ya şu ogurluk eden adamlar, firmalar çykaranaklar. Yok bizde diýmek şol jurnalistler. Hana bar adam hana çykaryp otýar Orsiýadynkiler. On bir Navalny denek, Navalnyň aýdyp berdi. Näme men size aýdyp otýarna? Olam şu aýdyp otýar. Ýöne şol işi bitiren jurnalistler, şol işi bitiren aktivistler, şol işi eden şol halka wah edip şol döwlete hyzmat etjek adamlar, patriotlar. Ene boldy. Men şey diýip düşünýär. Bilde bolsa, ene gidip akyp ýatyr döwletiň, halkyň puly emlägi hasabat sorýan ýok. Nira gitdi? Kimiň hasaplaryna ýatyryly bu pullar? Niýarfdanam soran adam bolmady. Oň ýygyny nakaly neberelerem hana Berlinin köçelerini satyn alyp firma gurup Germaniýada, Awstriýada ene pülpüllep ýaşap biziň halkymyz mana başga döwletlerde özgäniň kilimini kakyp günni görýär. Ene men başga näme diýen, şumal görüp otyryn. Orsiýetdäki bolýan ýagdaýlary bizde şolardakydan 10, 20, belki 50 ýokarda duran korrupsiýa bar. Şu jaga keçijek halkymyzy alanda Orsiýetde hiç bolmany 146 milyon adam ýaşaýar. Biziň ýurdumyz içinde şumal 1,5 milyon, 2,5 milyon daşyny şunça halkyň, şu jaga halkyň agdyndan kakyp ene her ýylda ogurlayan milyardlar şunça. Ondan bu halkyň, bu milletiň, bu döwletiň gelejegi barmy? Oturun özüňiz pikirlenin, netije çykaryň watandaşlar. Üns berip serediň Orsiýetde bolýan zatlary, Belarusda bolýan zatlary, Ukrainada bolýan zatlary, Gruziýada bolup geçen zatlary ýa bolup duran zatlary. Bize göreli alarlyk ýa tejribe alarlyk döwletler, milletler bar. Olaňam hemme zady bir günne bolup barana. Ya bir gün halk köçe çykandan hemme zady düzelip durana. Ýöne şol ogurda günnelik hereket edýär halk.
Hökümetler islemese irogiş şo halkın çıkaran kararına kail bolmaly bolar. Gitjek yerleri ýok. Bizde şo hereketin birinji, ilkinji şo ýörjen adamlary başlan. Ýöne ol 30 ýyl biz diktaturaň aşagyna ýatdyk. Ýöne şoň aşagyna çykmak üçin bize 30 ýyl gerek diýilen düşünje ýokdur. Bolmalym-da. Biz näçe çal çykyp bilsek, şu diktatoryň rejiminden şon çok biz halkymyny galynjadan halas edip biler. Ýok, ýöne şuň koloniýaly ilatyň 1% jan edip watan üçin ellen gelenne de otyr. Agalyn 99'am ol äwmen diwanyň turmany ýatjak bolsa, bizde hiç tat bolmaz. Ýöne edilýän ogurluklar şu watandaş. Görün, seredin, netije çykaryn. Bolýar onu inniki gepleşikleri sag oturyň hemmäňiziň öýüňde saglyk.